Pakistanlı Peşawardaky taksiçiler şäherde köne taksilaryň ulanylmagyna giýrilen gadaganlyga protest bildirip ýollary bagladylar. Sürücüleriň käbir 1994-nji ýylyň öndürilen taksilaryň bekanun edilmegini adam kärçiliksiz diýip atlanyrdy we munyň pukara garyp taksiçilary işsiz goýjagyny aýtdy. Welaýat resmiler köne maşinalary gadagan etmegiň zerurlukdygyny, sebäbi bu çäräniň köpüýlatly şäheriň howasynyň hapalanmagyny we gowuk galmagyny azaltjagyny aýdýarlar. Owganistan Kabul aeroportunda 7 adam tutsak edilip neşe gaçakçylygyny aýplandy. Aeroportdaky Serhet polisiýasynyň komandiri ol adamlaryň 900 kilogramdan gowrak neşe maddasyny uçar bilen Hindistana aşyrmagy synanşanlyklaryny aýtdy. Resmiler 2014-nji ýylda aeroportda neşe gaçakçylygyny etjek bolan 44 adamyň şol sanyny çağalaryň tutsak edilendigini aýdýarlar. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside şäher hökümeti Irak dugunuk kesellerine garşy halkara günni belläp beýni ýylyk transplantasiýa programmasyna başlaýanlygyny öwran etdi. Indi bu täze program esasında 30 ýaşyndan aşakda leykemiýa we beýlek Irak kesellerinden ejir çekýän 20 çemes adam gymmat bahaly beýni ýylyk operasiýalaryny döwlet töleği bilen etdirip biler. İlkinji näsa inniki hepdeden bejer galyp başlar. Kırgızstanyň hökümet fevral aýynyň dowamynda Irak kesellerinden habardarlyk kampaniýasynyň geçirilýändigini öwran etdi. Resmiler özleriniň ýurtda Irak keselçiliginiň derejesiniň ýokarlanmagyndan alada galýanlyklaryny aýtdylar. Statistik maglumatlar Kırgızstanda 25 000-dan gowrak adamyň Irak keseliniň bardygyny, olaryň 5 000-dan gowragyna geçen ýyl diagnoz goýulandygyny görkezýär. Siz täzelikler bilen tanyş bolduňyz.